Salam vatandaşlar. Men şu çıkışıma ünt verip dinlen. Ünt verip dinlen. Kime değişti? Hani bir video koyuptum men. O Kazan'da, Rossiyada var ha. Nabrijin Çerni'de bir begençtiyen vatandaşımız oğlanlarımızı, Türkmenlerimizi urşa iyi veriyor deyip. Şondan soňra bana yazyanlar var. WhatsApp'tan Türkmen nomurlarımızdan görüşenler var. 5 tane adam yazdı, 5 türlerine men görüştüm. Ayna men birinin de ikisinin oğlu giden, urşa giden, o beyleklerin kakası giden, gaýny giden şon ýaly. Näme diýjek bolýan? O aýtjak bolýan adam bir aýarlygymyz var. O bu oğlu bu Воронеж'da Nijnogorod'da var okap ýören. Üntvermişler Nijnogorod'da okap ýören. O arenda maşina da ay kirejigeden mol pörka bunu polisiýa haklaýar, içinden geraýyn çykarýarlar. Atýarlar türme. Siz o atýarlar ýaş oglanly bulaw. Siz o atýarlar bunu o saklaýarlar bir 6 aýdagda soňra 9 ýyl var ha. Sen narkotikte tutulun diýär 9 ýyl buna jeza ketýärler. Bu oglanam ýaş oglan bir 26 ýaş olur. Aktymy diýär oglanly bir ýaş. Bu oturya içinde de gelýärler diýärler sen niye çıkmak isleýärmi diye türmeden niye urşa gitmeli. Bu Ukraina diye bu oglanam näme etjegini bilen 6 aýa oturan 9 ýyl beren garanka aňyrsam ýaş oglan ay bolýa diye buna diýerler sana pasport berýär pul töleýär diýerler Rossiýa pasportyny diýerler de beýnisini ogurlaýarlar da weýin kamadyň üstü bilen bunu urşy berýärler. Ay bu oglan näme alaç ýok da 9 ýyl oturanymdan urşy gideýin diýär gol çekýär. Ejet aglak geldi. Ejetem geldi. Menim degişli edaralara ejeti bilen bile bardym hemme wagtlar düşünürdik. Nähip bolsa ogluny alyp çykardy. Soňra bu oglan näme diýip bu oglanyň videolary var menne. Videolary var. Gördüm. İlk bir ay taýinlýarlar, bir ay taýinapdyrlar. Ýaş oglan bilen o kuş tutupdyrlar. O ördük diýdi. Beýleki kuşlar diýdi, ortaýetde o awlapdyrlar, balyk tutupdyrlar, o suratlary var, avtomat saklap oturan ýerler, avtomatda o güýje meten aklaý bir ýaş oglan, hor oglan şunu ýaly. Dip saklap otur. O pseudonim, o lakamy var, hemme dokumentlerim biziň elimizden geçip otur. Näme jetonu var, jeton nomeryny çenli. Ilki bir kay öýüne bir 2000 dolardan batdan iyi veripdir, innem yok, oglan yok ortalykda. Beýleki 4 tane maňa jaň edenler, men bilen görüşenler var, şolon kawşanýar, ilki pul iyi veripdirler, şoňa ikisi türmede saklanmalýarlar urşy berýärler, orsun taksika şonýarlar. Beýlekiler istek oyunço gidiyorlar, istekleri oyunço gidiyorlar. Näme diýjek bolýan bärde? Bularny ilki pul beripdirler, hemmesiniň heňi bir. Orşa gidip pul iyi beripdirler, bolly, yapylly. Adamdan habar ýok, hatyr ýok, weýin hamada jaň etdilerim. Voronezh weýin hamatdan gorkun. Voronezhdaky oglanlar, işleýänler, okuýanlar, ýaşaýanlar terap bolun. Voronezh şäherine ortaýdyn. Şo taýdan käni berýänler weýin hamadyny, onuň Nijni Nogoroddan käni berýänler. Men näme diýjek bolýan? Bärde darny ýitdi ilki bir pul tölenä. Bu gelenden ejeleri geldi, kakalary geldi, oglu geldi. Biziň ýanymyzda men ýene de bir tapara diýen degişli edaralara bile bardyk, şulara kömek etmeli. Sebäbi döwlet bolup barym. Aňryk barmasalar, ejesi meni gitjek diýdi. Men nedim, dogancygym diýdim. Sen gitsen 4-5 000 dolaryň bir çykar, hiç adam alyp çykyp bilmerdiň. Özüň garyp nirä gitjek? Öne hökümet adalet badyr. Hökümetiň üstü bilen bir işlerlip o dogancygymyzy ekitdim. Netip bolsa netije çykar diýip umyd edýär. Garaşyp oturýarlar. Habar ýok, ölümi, dirimi. Onuň men bu wiziýany goýjagym däl bolyn. Yine de bugün mara 4'ten artsan oglan jaň edýär. Bular nerden? Stavropolski kray diýe. Svetlogor улица
Kirova 23A Sizoda oturlar türmede Sizoda 2 ay boldy diýerler. Owa şu videomu goýmagyň sebäbi täzeden aýdyp berýän Stavropolski kray Svitlogor улица Kirova 23A Sizon ady şol. Altsan Türkmen oğlan niye biz kaçak diye yordum tuttular getirdiler inem diye 2 günden gelýärler de diye uşağı çekmi gol çekýärmi diýip dur diye özüm Prag uruşuna da çıkaran oklar diye kameranın için gözüňi getirin kameranın için hova damık diye Prag uruşuna çıkaran oklar diye rada kömek edäýdi diýip ýöne jaň edip oturýarlar. Indi men näme berde diýjek bolýan degişli goramalar, degişli edaralar Stavropolski kray Svitlogor улица Kirova 23A şo Sizon nemesi bolmaly adresi. Şo taýda alt sanak biziň bir türkmen oglanlarymyz otur gayrat edelim, elimizden geleni edelim. Telefon gerek bola telefon nomerleri ama maňa oturan yerlerinden türmeden marasızlygydan jaň edip oturýarlar. Rada kömek edäýdi, näme edeli 2 ay boldy. Diňe aýdýan zatlar diýe, buguna altywalar diýe. Erterem gelirlerde uşağı çekmi, gol çekjekmi diýip diýe izdibad eder oturýarlar diýe. İdiren oklar, mütköşük içiren oklar, praguşuna çıkaran oklar, hova diýe. Gayrat edelim, yurttaşynla işläp öğrenir, yaşap öğrenir. Şunala kimde kimin dokumenti näf. Yine bir dogunumuz näme diýe? Düýün jaň edýärdi. Buň jygy. Ay bir garnaşy bir gyýyz bilen o algy bergisi bar. Bunu maşina mindirýärdi, alyp gidýär. Bunu maşina mindirýärdi, alyp gidýär o şäherden o şähere. Indi näme diýip çykarýarlar? Polisiýa gyýyz arry edenmişin meni alıp kaçtı. Ölerim garnaşlay. Men alıp kaçtı diýerler, olaglaryny batýarlar. Bu doğancığımız gıcıvimizde mara ünferttinlen ştaýtynydy. O Türkmenistana gelýär. Türkmenistana ejidi, o gyýdy, biziň o nemämiz ýok, pretenziyamyz ýok diýselerim goýberen noklara. O doğany haýyş edip oturýar. Uşy berjek bolýarlar diýe, gol çekdirjek bolýarlar, kömek et diýe, onam şey diýip oturýar. Aýtjak bolýanlardyň watandaşlar gitdiňizmi? Gayrat edelim bir dokumentini näse bolsa gaýdalyň o. Ýyzmyda gaýdalyň. Siz o içine girdiňizmi? Diňe ýöredýänler. Men wagtym az aýtmalatlarken, ýöne hemme wagtlar şuňy sagdyryn. Beyniňizde alın gayrat edin yurttaşyndaky esasy orsetdäkiler, orsedyň halky, öz halkyny ekidi bilen oklar beýlek oğlanlara dagawara kontrakda gol çekdirjek bolýarlar. Şona çek bolýan, diqqat edin, ünferin, dokumentiňiz näse bolsa gaýdyň. Soň gaýtjak sözüm şu. Janyňyz sag bolsun.